Oğul Sapar Muradowanyň tutsak edilenine 15 ýyl boldy. Jurnalistiň ölümi baradaky soraglary gün tertibinden aýrylmaýar. Üç şaganyň ejesi Türkmenistanyň düýü Bolgariýada ýerleşýän Helsinki fondunyň aktivisti we Azatlyk radiosynyň habarçysy 58 ýaşly Oğul Sapar Muradowanyň türkmen häkimetleri tarapyndan galyplaşdyrylan aýplamalary esasynda tutsak edilen gününe 15 ýyl boldy. Ol Azatlyk bilen hyzmatdaşlygy tutsak edilmeginden 3 aý olar başlapdy we ilki ýazmaça maglumatlary iýberen bolsa, soňra ýurtdaky ýagdaýlar barada öz sesi bilen hem habar beripdi. Ýapyk kapylaryň arkasynda 2 sagat dowam eden suwt diňlenşiginden soň 6 ýyl türme tutsaklygyna höküm edilen aktivistiň gynamalaryň ýyllary mesemälim görünüp duran jesedi şol ýylyň 14 sentýabryna Günwatar diplomatlarynyň uğratmagyna baran garyndaşlaryna berildi. Halkara hukuk toporlarynyň şol sanyny Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetiniň çağırışlaryna garamazdan Oğul Sapar Muradowa Türkmenistanyň ýakyn taryhyny fazygaly ölümi açyk we adalatly derňelmedik ikinji açyk göreşçi denan bolmagyna galýar. Oğul Sapar Muradowa öz pikirdeşleri Dogony Sapardurdy Hajiýew we jurnalist Anna Gurban Amangalyjew bilen bilelikde saklandy we ilki içalçylykdy. Soňra bolsa bir kanun ok ýaragy saklamakda aýplandy. Hajiýew bilen Amangalyjew 7 ýyl tutsaklyga höküm edildi we bu möhletlerini dol tamamlap azatlyga çykdy. Azatlygyň şol günler alan maglumatlaryna görä, tutsak edilenden bir gün soň Muradowanyň 3 sagat hem İçeri işler ministrligine 2 hepde çemesi izolýasiýada aýyp bildirilmezden saklandy. Fransiýanyň Galaxy Press kompaniýasynyň Türkmenistan barada taýýarlanan dokumental filmi Welcome to Niyazland filminiň efire berilmegi bilen aktivistlere bildirilen aýplamalaryň duruşuny toslamadygy. Türkmen häkimetleriniň içali ýa duşman edip görkezjek bolan raýatlarynyň bar günäsiniň raýat aktivligi bolanlygy. Olaryň hiç bir kanuny bolmanlygy we fransuz jurnalistlerine ýurtda bolýan günnelik ýagdaýlar barada film taýýarlamagy kömek edenligi belli boldy. Adam hukuklaryny gorayan Human Rights Watch guramasynyň yerli çeşmelere salgylanyp beren maglumatlaryna görä, Muradowanyň ogly berdi ejesiniň türmede ýogalanlygyny, diňonyň jesedini ýygnamak üçin morga çagyranlaryny bilip galýar. Häkimetler oňa ejesiniň jesedini görkezmekden ýüze gürýärler we artykmaç sora bermezligini talap edýärler. Muradowanyň çagalary Günwatar diplomatlary bilen morga barandan soň merhumyň jesedi maşgalasyna berildi we garyndaşlary jurnalistiň bedenini görnetýän gynagaýlarynyň, gök tegmilleriň kellesinde uly ýaranyň bardygyny aýtdylar diýip Birleşen Ştatlaryň global media agentligi türkmen häkimetleriniň jeset barlygyny geçirmek, merhumyň ölüminiň sebäbini we gününi anyklamak baradaky maşgala talaplaryndan hem ýüze gürenligini habar berdi. Netijede hökümetiň Muradowanyň jesedini geçiren barlygynyň netijesi hiç wagt aýan edilmedi. Maşgalasyna hem berilmedi. Serhessiz reportörler guramasynyň maglumatyna görä, Muradowanyň jesedi berilenden adynyň 4 gün öň gynalmakdan ýogalanlygyny görkezýän alamatlar bar. BMG'nyň Adam Hukuklary Komiteti bu wakadan 12 ýyl soň 2018-nji ýylyň awgustyny adam hukuklaryny goraýjy aktivistiň tutsak edilen we siýasy sebäpli aýplamalar esasynda suud edilen, tutsaklykda aradan çykan Oğul Sapar Muradowanyň gynalmagyny we türmede ýogalmagyny Türkmen hökümetiniň jogapkar bolanlygyny aýtdy. Aktivistiň ölümünden 12 ýyl soň dünýäniň iň awraýly adam hukuklary guramasynyň gelen karary ahyry adalatyň dawaralanmagyny, üç şaganyň enesiniň ýurtdaky hukuk godulmalary barada açyk gürrüň etmäge gaýrat tapan denanyň bir wagt we fazygaly ölümine sebäp bolan adamlaryň belli edilmegini, jogapkarçylyga çekilmegini umyt döretdi.
Oğul Sapar Muradowanyň elkenç gynalmagyna we ölümüne Türkmen hökümetiniň jogapkärligi ahyryny awraýly urama tarapyndan boyun alyndy diýip adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň başlygynyň ornbasary Rachel Denver bu karary gutlap aýtdy. Emma onuň inni hökümet jurnalistin ölümüne sebäp bolanlaryň ählisini anyklamaly we merhumyň maşgalasynyň öňünde hasap bermeli diýen sözleri adalatlylygyň dikeldilmeginiň hiç wagt hiç bolmajakdygy baradaky maslahat geňeşi Türkmen hökümetiniň başda eýilen pozisiýasyny birjikde üýtgetmedi. Türkmen hökümeti Açyk Jemgyýet Adalat inisiatiwasy guramasynyň maglumatyna görä, bu iş boýunça derňe barada hiç hili maglumat bermeden Muradowanyň ölüminiň derňelendigini aýtdy we onuň öz janyny kast edenligini öňe sürdi. Merhumyň jesedini gören adamlar onuň tenine galan ýary ýyllary, maňlaýyndaky uly kesik, boýnundaky gara tegmil, bir elindäki 3 ýara, çiýişler we gan öýen ýerleri barada gurrun berdiler we türkmen türmelerine giň ýaýranlyk aýdylýan gynaw praktikasy inni jurnalistler we hukuk goraýjylar üçin asla täzelik däl. Türkmen türmelerine ulanylýan gynaw tejribelerini gowy bilýän adamlaryň şol sanyna hukuk goraýjy Täjegül Begmedowanyň tasdiklamagyna görä, aktivistin gynalmagy, özüne garşy görkezme bermegi, üstüne yüklenen günäleri video kameranyň öňünde boyun almagy, prezidentden günäsini geçmegin soramak wary edilen talaplar bilen bagly bolup biler. Şol ýyllaryň tejribesinden we şu wagda çenli dogam etdirilýän telewiziýa towalaryndan belli bolşuna görä Türkmenistanyny ol ýa-da beýleki jenaýatda aýplanan adamlardan, hususan hökümet tanqyçylarynyň we siýasy ustalardan özlerine garşy görkezme bermek, ýöňkelýän günäleri gurrunsyz boyun almak we ak körekden towa etmek talap edilýär. Tinçler bu usulyň Sowet Bolşewik döwründen gelýän gynaw tejribeler bilen baglydygyny we zor bilen boyun aldyrmalaryň diňe türmelerde däl, uruh hassahanalarda, tag adamlaryň garşysyna hem ulanlyp gelinenligini aýdýarlar. Türkmenistan halkara hukuk toporlarynyň hasabatlarynda şol sanyny metduga datly boýunça hasabatlarda iň ýyzdaky ornlarda durýar. Ýurtda ýekejede garaşsyz neşir ýok we habar serişdeleriniň işi metdugatdan gazanlan üstünlükleri beýan etmegi talap edýän döwlet başlygyny tarapyndan hem ýyzgiderli tanqyd edilýär. Liwap vilayatynyň ýaşaýjylary gaz bergileri sebäpli azyk paýyndan mahrum edilýärler. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä vilayat häkimetleri häzirki wagtda ilat tarapyndan gaz üçin 6 aýlyk tölegleriniň netijelerini barlaýarlar. Bergili maşgalalar azyk paýyny ýitirýärler we gaz üçinçiliginden ketilýärler. Şeýle-de suwda çagyrylýarlar. Habarçylaryň sözlerine görä häzirki wagtda bir näçe etrapda şol sandy harap we darganaty etraplarynda gardy üzmek üçin hasaplaşyklar edilýär. Gaz üçinçiligi üçin hasap her aýyň 10-na çenli ýöredilýär. Soňra her 6 aýda ýarym ýyllyk balans jemlenýär. Indi şonuň esasynda azyk paýyny bermek karar edilýär. Gaz üçin tölegleri naq tölemeli bolýar. Häzirki wagtda köp owalarda ilatyň agla we köpçüliginiň gardy üzmäge asla puly ýok. Adatlyň habarçysynyň yerli häkimetlere talgylanyp habar berýärler. Bu ýagdaý owa ýaşaýjylarynyň gazsyz galjakdygyny şeýle hem un, ýag we şeker ýaly esasy azygy subsidiýalenen bakadan satyn almak mümkinçiligini ýitirjekdigini aňladýar. Mundan başga-da bergidarlar suwda çagyrylýarlar. Häkimetler bergili ýaşaýjylardan puly suwd üstü bilen talap edýärler. Darganaty etrafynda 1310 hojalygyň işi kadiýete berildi. Onuň bergidarlaryň jaýlary gaz üçinçiliginden ketildi. Indi olara emläginiň konfiskasiýa edilmegi abanýar. Harapda ýagdaý ganimet hasaplanýar. Bu etrapda 600 töweregi maşgala bergidar çykdy. Gaz üçin bergili maşgalalaryň ehlisi indi azyksyz we gazsyz galdy. Adatlyň Liwapdaky habarçylarynyň habar bermegine görä bergidarlaryň sanawy pesgirdejili maşgalalardan şol sandy maýyplardan düzülýär. Ýerçilik azyk we derman ýetmezçiligi we gymmatçylygy, şeýle-de nakt pul ýetmezçiligi, aýlyklaryň we pensiýalaryň gijikdirilip berilmegi köpleri agyr güne salýar. Ören garyplykda ýaşaýan girdeji çeşmeti asla ýok diýen ýaly maşgala köp. Häkimetler olary diňlemýärler. Indi olar azykdan hem mahrum boldular. Nädip ýaşajakdygyny gözüne getirmek mümkin däl diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran Liwaply ýaşaýjy aýdýar.
Birnäçe ýyl bäri adyk paý adam başyna we maşgaladaky adam sany boýunça hasaplanyp satylýar. Ýylyň başyndan bäri döwlet tarapyndan ýylata subsidiýalenen nyrkdan satylýan adygyň möçberi adyldy, bahaty bolsa ýokurlandy. Ýanwar aýynda unyň muktary käbir regionlarda adam başyna 5 kilogramdan maşgala üçin 5 kilograma çenli adyldy. Käbir sebetlerde şeker ýaly beýleki subsidiýalenen adyk önümleri her adam başyna dälde bir öý hojalygy ýagny bir öýde ýaşaýan maşgala üçin hasaplandy. Meselem 5 adamlyk maşgala üçin 1,5 litr ösümlük ýagy we 5 kilogram un satyldy. Subsidiýalenen bahalardan iýmit kartoçkalar ýa-da maşgala düdümi baradaky resmi namalar esasında satylýar. Esasy adyk önümleriniň ýetmezçiligi we bazar bahalarynyň ýokurlanmagy 4 ýyl bäri dowam edýär. Häkimetler kriziň bardygyny resmi taýdan boyun almadyk wagtynda ýurtda jemgyýetçilik nägileligi artýar. O adamlary adyk krizisini çözmek üçin yerli häkimetlere köpçülikleýin ýüz tutýarlar. Geçmişde adyk yetmezçiligi güýçlenende ýurdun häkimetleri nowatlaryň ýok edilmegi üçin çäre görüpdi. Adamlar adyk satyn almak üçin gijelerine nowata durmaly bolupdy. Dükanlaryň howlusynda ýolda görünmeýän ýerde gizlenipdi. May aýynda paýtagt häkimetleri adyk nowatlaryny ýok etmek üçin subsidiýalenen önümleri üýe eltip bermek tejribesini ulanyp başlady. Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä bu usul bilen köp adam döwlet dükanlaryndan adyk satyn almak mümkinçiliginden mahrum boldy. Ençemetiniň öýüne adyk asla eltilmedi. Bir tarapda kaşan mehmanhanalar, beýlik tarapda batgaly ýollar, enjamsyz hassahanalar we köni mektepler. Guruluşyga pul gaýrylmaýan Türkmenistanyň mektep we hassahana remontlary üçin ýylatdan pul ýygnalýar. Aşgabatda täze binalaryň guruluşynyň depkini gowşamaýan wagtynda etrap we oba ýerlerine mektepleriň we hassahanalaryň remont işleri üçin raýatlardan pul toplanylýar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary mundan odol Mary Lewap sewitlerine we beýleki ýerlerine mektepleriň we hassahanalaryň remont işleri üçin raýatlardan pul ýygnalýanyny ýergiderli habar berdiler. Habarçy soňky maglumatyny remont işleri üçin ýygnalýan pullar bilen bagly raýatlardan razyçylyk hatynyň alynýanyny habar berýär. Hassahanalarda, mekteplerde remont işleri işgärleriň we enatalaryň öz hasabyna edilýär. Pullary öz razylygymyz bilen berýär diýip olary arda ýazdyrýarlar diýip habarçy ençeme ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Bu aralykda habarçy bilen gurrundaş bolan türkmenistanlylar awadanlaşdyryş işleri üçin özlerinden pul ýygnalýan wagty Aşgabatda üznüksiz dowam etdirilýän gymmat bahaly guruluşyklary soraga sunalýarlar. Aşgabatda welin ýene halka peýdasyz ateller we başga deskalaryň guruluşy dowam edýär diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 16-njy ýylyny Aşgabat boýunça iş saparnamaly aşyryp täze guruluşyklar bilen tanyşdy. Ol bahas aýdylmaýan Nusoy mehmanhanasynyň taslamasy bilen hemde bir topor köçäniň çatrygynda ýerleşýän köprüleriň mozaika görnüşli bezegleri bilen gyzyklandy. Azatlyk radiosu soňky ýyllarda Aşgabatyň Garagum, Arkadağ, Diwan mehmanhanalarynyň guruluşyklary, olar üçin edilýän $100 milyon çykdyjylar barada habar berdi. Bu guruluşyklar ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny alınıp barylýar. Ýogsa da Berdimuhammedow geçen ýylyň aprelinde pandemiýa bilen baglykda dünýä ykdysadyýetyny emele gelen ýagdaý sebäpli guruluşygy meýilleşdirilen ähli deskalara gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur deskalary saýlap almagy resmiýetlere tapşyrypdy. Aşgabatdaky köprüleriň mozaika bezeg taslamalarynyň ýaşaýyş durmuş ähmiýeti Finçlere görä soragasyna ýöne resmi habara görä bitarap Türkmenistan türkmenmaşy Andalyp we Bekrewe köçeleriniň Arçabil şaýoly bilen kesişýän çatrygyna şeýle-de Köpetdağ, Bekrewe çatrygyna ýerleşen köprüleri mozaika bezegleri bilen bezemek planlaşdyrylýar. Ýöne sewitlerde hassahanalar mebel we medisina enjamlarynyň ýetmezçiligini başdan geçirýär. Hassahanalaryň köpsiniň krawatlary, mebelleri we iň zerur medisina enjamlary SSR döwründe 50-nji ýyllarda ulanylmagy berilen zatlar. Bu zatlaryň ýetmezçiligi oba we etrap saglyk öýlerine has köp gözelýär. Gaflaryň köpsi köne, penjireleri gyş aýlaryna paket tutulup otoglar ýyladylmagy synançlýar. Diwarlar gopum diýip bir ýerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet media terişdeleri sewitlerdäki hassahanalaryň düşük we enjam ýetmezçiliginden habar bermeýär. Ýöne Aşgabatyň köçeleriniň çatrygyna ýerleşýän köprüleriň mozaika bezegleri barada welin habar berýär.
Köp mektep, çağılar, bağlary, yetimler öýleri, obalaryň dolandyryş merkezleri täzeden gurulmaly. Köp şäherde we oba ýerlerine gara ýollar täzeden gurulmaly. Ýagynly günlerde çağılar mektebe gidenlerine batgaly köçelerde ýöremeli bolýarlar. Oba ýerlerine suwlar akmaýar. Gyşyna mektepler sowuk bolýar diýip synçy gurrun berdi. Ýöne muňa garamazdan paýtagat Aşgabatda gymmat bahaly myhmanhanalaryň, edara jaýlaryň we beýlekleriň gurulşy üýnüksiz dowam etdirilýär. Ýurdun gün wataryna Hazaryň kenaryna milliardlarça dollarlyk awaza syýahatçylyk zolugy, şol sanly oteller, din çalyş merkezleri gurulup ulanylmagy berildi. Halkyň ýemäge çöregi gaýgy, yerli halkyň gurulýan otellerde bolmagy gurup çatmaýar diýip synçy gurrun berýär. Türkmen hökümeti paýtagat Aşgabatyň halkara awry bilen gyzyklanýanlygyny aýdýar. Berdimuhammedow 16-njy ýulyny Aşgabaty dünýäniň iň owodun we ýaşamak üçin has amatly şäherleriniň hataryny orun almagy barada gurrun etdi. Yerli synçy ilatyň adyk kıtçylygy bilen ýüzbeýiz bolýanyny aýtdy. Bizde bolsa Aşgabatyň reytinginiň alada edilýär diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Dereksiz atellere derek vilayetlarda täze hastahanalary, mektepleri, çağılar, bağlaryny we yetimler öýüni gursalar halka has köp peýdasy tegerdi. Egerde bir topar dereksiz gurulşyklaryň üstü bilen jübilerine pul salýanan bolsalar dereksiz atellere derek halka gerekli binalary gursalar gowular diýip synçy aýtdy. Şonu adajygym bolsa halka da peýdasy tegerdi diýip ol sözüni jemledi.